Bök arkayı kör üstünde. Seridin milk demeden değildir. Ne pulda? 19 milyondur. Yine bu görýäningizem 204 yumurtkalık mehruanar bahasy 27 milyon. 340 yumurtkalıya bahasy 33 milyon. Skitka bahasy 45 milyon. 500 yumurtkalıya 1000 yumurtkalık. Bulardan emelimizde sanalı aldı yetişir. Mesela näme dotyrsın diyecektim. İnkavatorun üstüne çıkıp yine proçunluğunu, moşlu zatlığını yani katı berk zatlığını görkezecek olas. Bök arkayın bök kör üstünde. Seridin milk demeden değildir hiç hili. Anırı başı govu kaçıstı var. Söz yok yani. Şunu hiç tarif ederek söz verek der şu inkavatorumuza. Yine de teze haritlamızdan, inkavatorlamızdan yine bir görünüşüne. Mehruanar yaman kendi soruyanız canıdıp 56 yumurtkalık kıvamı, 128 kıvamı yoktur. Dıyın elimizde hiç yıl kalmadı. Bunlar ne teze görünüş. Düşündük geçelim yumurtkanı koyduk şeyde. Nähil nemeler var dik geçelim. Tavuk da koy bilen. Näldisi? Induk. Induk. Evet, tavuk. Funksiyaları başında da. Ha, temperaturanı mı özlü ya? Evet, özlü. Hem bir tuzdan ya da Wi-Fi'den çatıp bolýar, telefonda barlap bolýar bunu. Ha, bunun ilk köşüklükleri kän. Ha. Onu profilden. Ha, şu arada şu inahili işledilişi var dolu video. Şu videomuzun aşağında hükman sılkada bellek geçer. Şunun içine girip yani üstüne bassanız içine girip gitti. Dolu yağdaydı. Inahili işledilişi bardır mehruanlar. Şu taydan görüp bilýäňiz. Bu görýäňiz 68 yumurtkalık. Bakasam köne pulda 19 milyondur. Bunun gow tarapları su ön kaptalı durýardy bilýän olsaňyz öňkülerde aýlaýaňyz. Ne? Häzir baklaşkanam sudan dolduryp elingdeki ene şey alýan eline kapajygyny yapyp belekkany öwrük goýýan. Garas o zatlary şu silkada goýup geçýäs görüp bilýäňiz ne? Şolar ýagdaýda durýar. Suwy. Yine bu görýäningizem 204 yumurtkalık mehruanar bahasy 27 milyon. Bu görýäningizem 340 yumurtkalıya bahasy 33 milyon. Bahalary köne puldaýdyky da oturandyrys 33 milyon. Bu ýokarysynda görýän zadyňyzam Ekoflog şuňa çatypam iş edip bolýandyr. Bizde şularam bardyr aýratyn gapdandan goşmaça ýani alyp bilýäňiz. Bularyň narhlary, videolary bardyr, bahalary bardyr. Häzir şuňa çatypam iş edip görkezär size. Mehruanar ne görüşüňiz ýaly öňkü ýükümizden 500 yumurtkalyk ýekece alandyrny. Ýekece bulam skitkada dur. Skitka bahasy 45 milyon 500 yumurtkalya. Şular ýaly ne 5 çekme bolup gitdi. Bu da şu öňküler ýaly bilýäňiz 12 voltda işleýär, 220'de de işleýär. Bari ýogy bir galandyr. Birimine şulardan var. 1000 yumurtkalyk. Bulardan emelimizde sanaly aldy ýetişin gerek bolsa Biznes Türkmenistan kanaly ýüz tutup bilýäňiz, alyp bilýäňiz.